Gürcistanın paytagty Tbilisi'nin Çuguryet sewetinde ýaşaýjylar toprak süýşmesiniň jaýlara ýetiren ziýanyny teljerdiler. Gürcistanın paytagtyndaky toprak süýşmesi şäherde 17-15 iýunda bolan suw joşgunynyň ýygyany boldy. Şol suw joşgunynda adyndan 17 adam helak boldy. Toprak süýşmesinde deper ýeten jaýlardan 10 çemesi maşgala öz öýlerini terk etmäge mejbur bolupdyr. Owensanyň paýtagty Kabulda Birleşen Milletler Guramasynyň Jynsy deňlik boýunça edarasy kampaniýa başlatdy. Bu kampaniýada erkeklere denanlar bilen raýdaşlyk görkezmäge we denanlaryň hukuklaryny gorap çykyş edýän hökmünde hereket etmäge çağırş edilýär. Birleşen Milletler Guramasynyň resmiýetleriniň berýän maglumatyna görä, He for She diýilip adlandyrylýan bu kampaniýa erkeklere Owensanda denan we gyzlara täsir ýetirýän we giň denýän deňsizligi üýtgetmek tagallarlaryna çekmegi maksat edilýär. Pakistanyň Demirada Günmataryndaky Peşawar şäherinde Hayber Puxtunxwa welaýatyndaky esasy 3 opozisiýon partiýa tarapyndan guramalaşdyrılan uly protestlere taýýarlyklar dowam edýär. Gurun edilýän partiýalar welaýatdaky koalisiýon hökümeti 30-njy maýda geçirilen yerli saýlawlary galplaşdyrmakda aýplaýarlar. Tahrik-i Insaf partiýasy tarapyndan dolandyrılan häkimetdäki koalisiýanyň agzalary täze saýlawlaryň geçirilmegine taýýarlyklaryň görülýändigini ma'lum etdiler. Emma şol bir wagtyň özünde opozisiýon partiýalar täze saýlawlar geçirilmeden öň häzirki hökümetiň wedipeden çekilmegini talap edýärler. Siz Azatlyk radiosynyň şunkü täzelikleri bilen tanyş boldunuz.